Salam ehman dogonlar, edidilleşler, gadırdan tomaşaçylar. Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontunyň Türkmenim kanalyndan hemmäňize mähirli salam. Bilşiňiz ýaly 10-njy martda Türkmenistanyna adatdan daşary ýagdaýda gaty gyssagly konstitusiýany, saýlaw kanunyny bozup, bir kanun ýagdaýda prezidentlik saýlawy geçirildi. Özü bir kanun ýagdaýda häkimiýeti batyp alan Haramda Berdimuhammedow, ogly Serdar Berdimuhammedow bir kanun ýagdaýda häkimiýetiň başyna tagta çykarmak isleýär. Biz Türkmen Hereket Hökümine, birleşen Türkmen Halk Frontu Hökümine bütün dünýäde şunu protesta başladyk. Şoň üçin inhaşuň Germaniýanyň paýtagty Berlin şäherine ähli halk bolup bütün dünýädäki diktatorlaryň edenetliklerine garşy gaty uly protest çäresi geçirilýär. Şoňa da Türkmen Hereket çağırly. Şol çäreň içinde, şol uly protestiň içinde biziň hem öz protestimizi bütün dünýä halk köpçüligine ýetirmämize mümkinçilik töredildi. Size şunun dowamyna Berlinde geçirilýän protestiň dowamyna Türkmen Hereketiň, Türkmen halkynyň adyndan 3-nji diktatorlygy nähili protest edýäni bilen baglanyşykly maglumatlary dikkatiňize ýetirer. Germaniýanyň paýtagty Berlinden Türkmen Hereketiň lideri, birleşen Türkmen Halk Frontunyň lideri Ahmet Bayhanow şuňa bütün dünýädäki diktatorlyklara garşy geçirilýän protestde biziň adymyzdan gatnaşyp Türkmenistanyň diktatorlygam ýazdyrmaga dowam edýär. Ahmet Bayhanow söz size. Awgen şuat görüşüňiz ýaly Berliniň oramatasynda bol. Na berde Brandenburg bar oto ýöňünde şu uly Ýewropada miting geçirilýär uruşa garşy. Ukrainada bolup geçýän hadiselere garşy we diktator rejimleriň edýän halka garşy zulümlerini reg edýärler. Şoň üçin meni çağırdylar, gatnaşyp durun. Awşy mitingde awşy Türkmenistanyň ýagdaýy barada gysgaça maglumat bermek isleýän sebäbi dün Türkmenistanyna çäde prezident wybary geçirildi. Şonda da prezident bir kanun 16-njy ýylda ýetgeden konstitusiýasynyň esasyna öz ogluny prezidentlik saýlawyna gatnaşdyrdy we bir näçe adamy gatdandan goýsa-da ol hemmesinden üstün çykyp Türkmenistanyň prezidenti boldy. Bu demek näme demek Türkmenistanyň 3-nji diktatura möhleti başlaýar demek. Naşo diktator möhletiň başlamagy Türkmenistanyň siýasatynyň dünýä siýasatynyň aşak gaçdy diýilmegi. Sebäp näme deňde Türkmenistanyň bolup geçen konstitusiýon antikonstitusiýon saýlawy hiç kim kabul etmeýär. Ol kabul edilmedik ýagdaýynda Türkmenistan siýasatdan gaçýar. Demek näme Türkmenistanyň halky daşyndaky hiç bir guramalary ýüz tutup bilmeýär öz adatlygy üçin. Göreş inni başlanýar we biziň tijenmämiz gerek. Türkmen Hereket hasletler şu fırsatda özüniň kimligini görkezmek gerek. Aktivistlere ýüzlenýän we Türkmenistan halkyna ýüzlenýän adamlar özüňiz ýeriňizden turun, na görüp dursaňyz Floşut Brandenburg baratasynyň gatdanyndaky Floşutda Ukrainadan gelip adamlar öz adatlygyny dünýä aglan edip durur. Sizem haýyş edýän şular ýaly näme gatnaşyň we özüňizi görkezdiň, Türkmenistanyň barlygyny, Türkmenistanyň demokratiýanyň gerekligini görkezdiň. Şoň üçin meni mitinge çağırdylar. Şu reportajym şu halk üçin, Türkmen halkymyz üçin alyp durşyp döwlet şeýlerak ýagdaý. Türkmenim kanalyna tomaşa etmäge, bizi gollamaga, bize goşulmaga dowam edin. Toýuňyza gaýtyn, Allah ýalkasyn.